Mekanza mena batılyan şu qarnas diýilýän zatdan mena batılyan. Näme boldy beýle? Näme şu meňe ärim işden gowdun? Yanımda adam barda. Näme ýamanlyk etdi o saňa? O näme gowluk etdi bana? Dukana batyryp gelýär. Biz saňa anam etdik garnaş diýip, ananlyk saňa. Menem hızanam etdim de qarnaş diýip getirdim. Siz näetdiňiz? Ente gapymdan süýrenip geler ýalydan seni düşündiňmi? Meni mi? Sen mi? Goýaý da janny. Näme şunu ýoluşyň öýde gelen ok? Ya gelmäne ýüdi ýokmy? Olum geler, iki bolup gelers. İçişme serip. Gel sen gapymy açyk. Ene görüşüň ýaly mekana. Ene şular ýaly adamlar bilen bir iş öğretmeli. Kimin aýaly abi? Näme? Çöreňi aldyňmy elinden? Hiç tadyna malam ýokdy. Bir iş berip düşman adamı öldü. Sebäbi näme? Adamlar tanış bolun edip, o bir de ejice täze işe geldi, dolanırcı bolar. Bilmeýän dadyň öwredin, o bilmeýän dadyň da öwrenin, ödünden gowaglandyr. Bolýan isip bolsa. Hemmämiz ejijiň abra üçin algyýas, bulan biziň birimiz bolar isip bolsa. Hawa. Galanyň näme iş üçin ödün tanışardyň, düşünýärdiň, işeşerdiň da isip bolsa. Şeýlem. Edip owada öd inlemizden, hawa. Mundan öwrenmeli zatlar bar, ýöne öwretmeli adam bar. Gowjaglan. Öz garnaşym. Netip bolsa işeşip, galanyň işin dowamyna tanışardyň adamlar. İşin düsünlük, gaýrat. Sağ olun. Şu Netip bolsa. ejici üçin bir zähmet çekerdim de. Ýumurma bolam. Nesip bolsam, köp sağ olun. Nesip bolsa. Ýumurmaly bärdine. Ondan näme boldy? Onsoň dost tomoşa başlady. Dinleň meni. Şu dükanyna menden bidin siňege muçmallalar. Düşündiňizmi? Ýöräberin. Gowda, gödekçilik öýde elini alýan ekende. Ýydynyňle de ýydyny. Gowduny. Mekan. Sana bir salgy bereýin ha. Urussun bamy? Çalt hareket et, näçe salt şonça gowy. Özüm kan sonra berme. Hana da öz maýdaryn. Bahasy barda da pul barda da demiň çykmasyn. Bolýam? Bola uğradaýar. Düşünşmedik bolmasa bola uğradaýar. Hiç ýyl düşünşmedik bolmaz. Sonra bermede işiň bile bol bar. Gowda dekenay. Bah. Nezip bolsa alarsmyny? Beýleki jaýlarda goýmalym näme? Näme garaşdymam, edil bular ýaly öwrüme garaşmadym o. Doýak. Onsoň onu näet bildin? Nägile zat ýerde ýatan ok. Mekan. Bize etiňe okşaýat. Han mümkinmi? Adam mana gurlaşar barar. Bolýa. Aşağıda oturup ber. Gencem kıskanmak bolsa soň gurlaşaýlo. Oturup ber. Ýygy näme boldy? Assalamu alaykum. Aleyküm esselam. Gowmy ýaşmaýar delaňda öýçerler işler gowmy? Şükür Hudaýa. Gowmy ödüňden. Şükür Allah. Owa gara gow dämi? Ýaşul ýaş geçip taglypmy? Şükür Hudaýa. Bolýa. Näçe wagt bäri ýükle oturýan? Ödüm bilen nime araşdyrýan? Ola gowdat. Şäherde bir türk gördüm heýber. Sebäbi şäher biraz çylçyramlarakdyr owa ýaly dälle. Känne, ulug känne. Alad etmesen o barda eders. Alada edýän sebäbi zat menki. Zat menki bolan üçin alada edýän. Mekan berkel. Mekana sağlıkmy? Gowmaýar delaň. Ýükle oňa açarny berşiň o. Hawa. Täze sürjü, adalym. Bolýarmy? İşiň ileri gaýrat et.
Kötemersiň da. Bolly bollam. Bolýa sawol. Salam aleyküm. Ýörüň ağa. Bä. Onam getiripsiň o işe. Olam garnaşmy? Hawa. Iň erbet ýerem şoda. Ondan näme boldy? Soň ýükle tapmadyk. Ekan dastavkalar yetişen yok, dastavçygam yok. Bir zat ediň de, beýdip durmaň. Abonentin telefonunu silmedi. Ya bu aralarında bir kadro yok. O niýerdindi? Bilemek, oğlanlara makireye ihtiyacıydı. Yo, liza bir köyde qavat gelipdirler. Yöne yine bir zat ba. Habarla daýyn idim size. Gaýrat et gany. Edi lustur etdirdi bir salga. Yöne pulu entegem gelenok. Öde mäsiz aýtjak diýdi. Aýdan näler? Ýok, aýdan ýok. Aýtsa pulny bermeli bolupdy. Şagyr onam. Bolýa. Alym sizden ikiňizden hem edip arşgaýat kän o. Sizi men garnaş dip getirdim o uştak. Siz ýatçyda ýoklay. Alym näme kire edip berdiň o ululagdy. İşiň ulagaly, işçiňe ol. Näýlay? Pul gerek etmeli var da näýle adamay? Oy. Berýän pul metan okmy? Näçe kän barda şonça oý. Indi sen özüň atlatyňda şon şeýlem. Şu näçe müşteri kän bolsa, şonça da maňa kän pul bar. Ýöne sen beýdip görün ýerinde kire edip bermegiň maňa. Bolonja müşterimden gepestir ýa, düşünýärmi? Hawa, şoň üçin açar oýda ýöräberdine. Bolýa. Hawa, bar alim, bar. Senem şolar ýaly hana ol. Senem bolşuň ýarany ok. Seni dolandyrjak getirdik şutak. Sen özüň dolandyrmak üçin bir adam gerek ok. Düşündiň, maňa agyr ýük gerek däl, maňa ýükümi çekişek gerek, dolandyrjy gerek. Maňa oňal iş gerek däl. Oňal garnaşam gerek däl, arkadan bıçak tokýan. Ay, işeşek bolan şeýtmelam. Onu senem işaşyny tapşyda ýöräber. Galanja aýlygym bir berdi onam. Eşde men sana bergilimi. Howa aýlygym mara galla. Edip sen alanca arkiden o salga uğrap duran, lustran bakatın ödüyen ha? Hala şonu dol ödmekken ucunun aýlyjan Allah alay. Bom, ýöne men pulumy ödülükü öýüň gurdan lustran. Düşündüňmi? Şey dip hasaplaşar. Den ýöne bergiň özgürüň ilki. Olam, gaýrat et, innem görünmeýdi aş togerekdi. Bolýa. Urdan pulny amar kyn bol. İçgara galmys garna solaýsyny. Näýlay bular? Bä, seňem günüň gün näle? Sana da Allah gaýrat bersin. Wagt boldy, mene ýörejek. Habarlaşar. Habarlaşar. Olam ekanja, sawol. Ya, bismillah. Owa aýdy otur. Näme boldy? Öýden jaň etdiler. Ejen jaň etdi. Näme dip? Ay şu iksane işgär aýardyň dip ejen daga nägilelik bildirýärler öýdýän. Owa baryp seni gowja ýamanlapdyrlar. Innikke de gecem jaň etdi aýtsan, maňa aýlasynda şolar. Şu günasam ölmem burlaşyk goýdum aýdar. Men gowja düşünýär. Bolýala näme gerek şey dip dawa edip oturmak. Biderek başymyza belan satyn almaly. Deň bolmaly şolar. Yo. Biz deňdäle biz tapawtdan ýa tawar bilendi. Tapawtdan mı sen olar diýen sen gön inşallah. Ýöne olaň edýände bolanok tersine. O. Gadak qillala ulatlar cennet. Ay onna da sen tapawtlyrak bolay şolardan.
Yine bir ede gaýdyan, şolar bilen deň bolman birinji gede haýyş edenlerden şutak işallyk. Şunuňmy? Men özüm düşündürürün olara gowy edipler. Jaňatsinler maňa, aýt şeýtidi. Agşam bir boşaşyp özüme maýlajyk gejeme. Belki düýünç gün barar. Endik gerek men diýenmetde aýt jaňatsinler. Men nomerim bersinler. Maňa jaňatsinler. Bomy? Bolýa. Awa, men o gowy düşündürýän ki men näme nire nähili ýerine oturtmasam bolan ogyn olary. Bolýa. Düşündüm.